işte Müslüman doğulumuz etti. Yani kabri tavaf etmektik diyorlar. Kabristana gitdilerler. Kabristana gitmeklik ol bir mustahap zat, erka adamlara. Ubuyursuluğa gitmeklik, medarsılığa gitmeklik bir mustahap zat, sogap zat, erka adamlara. Elbette şu kabristana barıp da, şu porumşotada imit pişirmeklik bu asıl doğru değil. Çünkü kabristana barmaklıktan Peygamberimiz bire şol kıyameti yadına taliyar ettir. Bir de ölü yalhan tama, şu ölüp beten adamlara dua etmeklik dedi Peygamberimiz. Kabristan iğmeli yer değil, içmeli yer değil. Hay otur caklaşıp, o tatı bir mücahid değil. Şu bir adam, o tatı abırat almalı yer, fikretmeli yer, oylanmalı yer, menine gelecek o, şu daha çıkıyor menine okuyacak o. Allah tebarek ve teala şu yanına değil çiyalak, menine yamarsan şu kabirden değil çıkaracak o deyip, şuna oylanmalı yer. Takketen dige birden Subhanallah deyip bulmaya, sogap kalanıp bulmaya diymeliyer. O tatı iymeliyer de, Allah şu bir adam toyda barıp ağlasa, şuna ne mi diyor? Toyda bir adam ağlasa, o toy ağlama niyer değil? Yahta bir adam gelip gülse şuna ne mi diyor? Çünkü kendi akıl doğru diyorlar mı şuna? Yaht gülmeliyer değil, toy ağlamalıyer değil, bu ne de otu diyorlar da? O Müslüman da oğullam. Kabristan iymeliyer değil, içmeliyer değil, oyun etmeli yer değil, dans etmeli yer değil. Şoňa men her ýerge kaçtırıp, o taýda aslında her ýer barmakly dogry değil. Şu doğru gelmek Müslüman da ol. Mun akıl kabul edenek, muny men gatýarlyş, ýere çelitmek dogry değil. Ondan soňra bäzen ýerlerde bolmaly ki imit ýerlerine sonra kabristanda diye, kabryň daşyna tawaf etýärler diye da. Kabryň daşyna eýlenýärler diye. Men görmän näşdirip mesela da gördüm ki muny. Şu danışman kaka diýip, şu taýda bir Hudaý meni ýetira. Allah Teala rahmetli Mehmet öllemedi. Şu benden kabryň daşyndan aýlanyp beren men Türkmen ilaramyzda gördüm. Kabryň daşyna aýlanmaklyk. Ya şoňa menes Peýgamberiň daşyndan kabryň daşyna aýlanmaklyk. Aýa şeriat bilen dogrymy? Ya kabr bar sifalama ýene bir aýtmakdyk ýok Müslüman da. Dikkat edin, kitapdan okyp bereyim. Mevlana Hayr rahmetullahi aleyhinin ştada Şerhül Menasik diye bir kitabı var. Bab ziyaretul aqdasi aytiya ve la yetuba ila yadur havl baqat şerife. Peygamber sallamın mübarek kabrın daşından aýlanmar diýipdir. O näme diýip? Lenne tawaf muhtasar Ka'batul Manife diye. Daşından aýlanmakda kime hasat bir Ka'baň daşından aýlanmaýar diye. Ka'baň daşyny tawaf edilýär. Allah Taala'nın emrine Peýgamberiň kabrın daşynda aýlanmaklyk asl dogry diýip. Otam, şu taýda işte haram bolýar diýip. Haram bolýar, näme? Enbiyalan, evliyalan kabrında saylanmaklık doğrusu haram ettir. Ondan sonra ve la ibrete bima yef'alu amel cehile. Bir tavar adam etkiye ondan delil olmaya velev kanu fi suratul meşayih vel ulema. Zahiren ortadan tawfi alaq, ahun alaq, ulema alaq, otu şodada Kur'an okuyup berýänip, ýene muratip olan etmeklik hem ve kitaba tertip Müslümandan ondan hem bire delil bolmaýar diýipdir. Otam şu taýda marahim kabristany barpdy şu turatynda marahim kabryň daşyndan aýlanmaklyk, o ýerde de şada şu tiýpelemaklyk, kabr awşamaklyk, o şoňa men ýagdaýy Müslüman da boldum. Kabristanyny etmeklik, bula bir ineleke marahim kullan bir şeriat boýunça olakan günäkarçylyk şu taýdan beýle bir daqadan gatib marahim suratyndan ýöreме çekmek gerek.